Prezident Donald Trump Demokrat Joe Biden'in ýurdun 46-njy prezident hökmüni kasam kabul etjekdigini ilkinji gedek tasdiklady we ABŞ-nyň paýtagtynda bolup geçen zorlukly ýyjydan soň tertip düzgünlük geçişiň boljakdygyny aýtdy. Ol Kongresiň 7-nji ýanwarda geçirilen bilelikdäki mejlisinde Biden'in saýlaw kollegiýasyny 306 ses bilen ýeňiş kazananlygy, Trump'ın olsa 232 ses alanlygy tasdiklanandan soň şeýle eglişige geldi. Bir näçe ştatın netijelerine bildirilen garşylyklar Biden'in prezidentlik möhletiniň agyndan 2 ýylyna Senaty we Wekiller öýüne gödäwçilik etjek demokratlar tarapyndan bir ret edildi. Saýlawyň netijesi bilen düýbünden alalaşmasam da, muňa garamazdan faktlar maňa 20-nji ýanwarda tertipli geçişiň boljakdygyny görkezýär diýip Trump Biden'in kasam kabul etjek senetini belläp aýtdy. ABŞ-nyň Senaty we Wekiller öýü Prezident Donald Trump'ın tarapdarlarynyň bu prosesiň arasyny bölten ganly biýdüzgünçiliginden soň Respublikan kanun çykarjylaryň käbiriniň Arizonanyň Joe Biden üçin saýlaw sesini tasdiklamagy bildiren garşylygyny bir ret etdi. Kanun çykarjylar 6-njy ýanwar güni giýişlik Arizonadaky saýlaw netijelerini ret etmek synanşygyna garşy ses berdiler. Bu garaşylmagyna görä Respublikanlaryň noýabrdaky saýlawlarda prezident saýlanan Joe Biden'in ýeňişiniň resmi taýdan berkidilmegine, saýlaw kollegiýasynyň sesleriniň tasdiklanmagyna garşy bildirjek nägilelikleriniň birinjisi bolmaly. Netijeler tasdiklamak synanşygynyň arasyny bölen zorluk siyasatçylary gizlenmäge mejbur etdi. Protestçi mäherli Kapitol binasynyň öň germegli gapysyndan içeri kürsap girenine garşydaky polisiýa bilen bolan atışykda bir aýal yaralandy. Yerli media derhal hastahana alınıp gidilen. Ýöne soňra ýogalan aýalyň ABŞ-nyň harby howa güýçlerini 14 ýyl 4 möhlet gulluk eden veteran we bir Trump gollawçysy bolanyny habar berdi. Washington polisiýasy biýdüzgünçilikler wagtynda dören adatdan nasary saglyk ýagdaýlary netijesinde ýene 3 adamyň ölenligini we köpçüliklerin biýdüzgünçilige gatnaşan 50 adamyň tutsak edilenligini habar berdi. Kongres 50 ştatın ählisiniň saýlaw seslerini tasdiklanmagynyň öň Missouri ştatyndan Josh Hawley'in we Texasly Ted Cruz'un ýolaşylygyndaky 10-dan gowrak Respublikan senator Wekiller öýüniň 100-den gowrak Respublikan agdasy bilen bilelikde bir näçe ştatyň saýlaw netijelerine garşy çykmak planlaryny öňe sürdi. Respublikanlaryň görýän çäreleriniň Biden'in wezipesine girişmegine päsgel bermek mümkinçiligi tasdan ýokdy. Sebäbi Wekiller öýüne demokratlar gödäwçilik edýär we bu tagallara garşy çykýan Respublikanlar hem ýeterlik bolup durýardy. Demokratik partiýanyň ýolbaşçylygyna palata bu çäre garşy 303-121 netijesine garşy ses berdi. Biraz öň Arizonadaky saýlaw netijelerine garşylyk ret edýän şuňa meňzeş başga bir ses berişlikde Respublikanlaryň gödäwçiligine Senatda 96 netijesine garşy ses berildi. Kapitol binasında tertip düzgün ýola goýulandan soň kanun çykarjylar mejlisi dikeltdiler we sesler kepillendirmek prosesini tamamlamagy wada berdiler. Şu gün Kapitol binasynda başbaşdaklyk gurnanlar. Siz ýeňmediňiz diýip vice-prezident Mike Pence mejlis gaýtadan başlananyny aýtdy. Günüň dowamında bolup geçen zorlugy we biýdüzgünçilikleri iki partiýanyň agdalaryndan hem reaksiýa geldi. Ýöne senator Mitt Romney Trump'ın garşydaşy has gönläp bar günäni prezidentin üstüne yükledi. Biz bir ýerde diňe özüni bilýän bir adamyň ejir çeken buýsanjy sebäpli ýyglanýar. Şeýle de onuň soňky kaýdy bilkastdan näme dogry maglumat beren we şu ýerden herekete geçiren tarapdarlarynyň gahar gadawy sebäpli ýyglanýar diýip Romney Senatyň mejlisinden çykyşyny aýtdy. Bolan zat näme? Birleşen Ştatlaryň prezidentiniň meçe görmegi bilen gowgalaň turup diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Kapitol binasy onlarça adam germegleri bögütüp binanyň içine girip sesleriň hasaplanýan ýerine çenli baryp ýeteninden 4 sagat soňra howpsuz diýilip ýylan edildi.